Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Pragada studiýada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 20-nji noýabry hepdäniň penşenme güni. Şuň kawarlar günlük programmamyzyň esasy böleginde. Birleşen Milletler Guramasy Ukrainada ýaraşyk ýalaşygy baglaşylarynyň bäri 950-den gowrak adamyň helak bolanyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeid Raat Al-Hussein Aşgabatda top proýekti maslahat edilýär. Eýse soňky duşuklardan soň bu proýektiň amala aşmagyna böwet bolýan zat näme? کنسرسیوم تأسیس شود از 4 کشور تا این پروژه را عملی بسازند. Aşgabatda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň käbirleriniň ak mermer bilen örtülýänligi, şol bir wagtyň özünde olaryň içinde bejerýän mätäç ýagdaýlara bolsa üns berilmeýändigi aýdylýar. Bu ýaşaýyş jaýlarynyň liftleri ol jaýlar gurulaly bäri çalşylmandyr. Ete şa ýolunyň urunyna ýerleşýän şol jaýlarda ýaşamagyň nähili oňoýly we oňoýsuz taraplar bar. Piyada gelýänem bolsaň seni goýberen oklar zaýyňa. Gepleşigimizde şu beýlik soraglary jogap tapmagyny şert. Emma habarlar ünlülük programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışalım. Birleşen Milletler Guramasy günler Ukrainada okatyşy betetmek barada 5-nji sentýabrda ulalaşyga gelinenden soňky döwürde söwüşler derarly günni ortaça 13 çemesi adamyň wepat bolýanyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeid Raat Al-Hussein bu sanlary 20-nji noýabrda köpçülige ýetirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça agentligi konfliktde aprel aýyndan bäri adyndan 4317 adamyň öldürilendigini we 9920 adamyň yaralanynyny aýdýar. Konflikt Orsiýetiň we Günwataryň arasyndaky gatnaşyklary hem sowuk urşuň derejesine çenli gowşatdy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Birleşen Ştatlaryň Döwlet Sekretary John Kerry'niň Iranyň ýadro programmasy barada geçirilen ýokary derejeli gepleşiklere gatnaşmagy üçin 20-nji noýabrda Wienaga sapar etjekdigini ma'lum etdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentining medeniýet söýçüsi Jem Psaki'niň sözlerine görä Kerry Wienada Birleşen Ştatlaryň arıçylary bilen duşar. Psaki bu barada Kerry Parijde Saud Arabistanynyň daşary işleri ministri bilen gepleşikleri geçirip Fransuz kärdeşi bilen duşmadan gysga wagt öň çykyş etdi. Kerry Iran bilen ilteşikli Londonda geçirilen 2 günlük gepleşiklerden soň 20-nji noýabrda Parijga barypdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz gödäwçi toparyny harby eşikli işär tarapyndan günler Ukrainada odaçylandygyny habar berýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň berýän maglumatyna görä 19-njy noýabrda guramanyň gödäwçileri Ukrainanyň hökümet kontrolundaky Marinka şäherçesiniň goloýundan barýan mahaly ýüklegiň arka tarapyndan harby eşikli ýaragly adam guramanyň ulawyna tarap odaçypdyr. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bu hüjümi amala aşyrmakda Ukrainanyň hökümet güýçlerini ýa-da ortpara separatistleri aýplama bildirmedi, emma wakanyň hökümet güýçleriniň kontrolundaky territoriýada bolanyny belledi. Rusiýanyň Goranlyk ministri Sergey Shoygu resmi sapar bilen Pakistana bardy. Rusiýanyň Goranlyk ministrliginiň medeniýet söýçüsi Igor Konashenko 20-nji noýabrda Pakistana baran Shoygunyň Pakistanly kärdeşi Hawaja Asif we premier ministr Nawaz Sharif bilen duşjakdygyny aýtdy. Şeýlede Konashenko bu duşuň dowamında Shoygu we Pakistanly resmiler iki taraplaryň harby we tehnologik hyzmatdaşlygy işçileşdirmeň ýollaryny we regional howpsuzlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşarlar diýdi. Maglumata Shoygu we Asif iki ýurdun goranmak ministrlikleriniň arasynda harby hyzmatdaşlyk boýunça çarçuwaly ulalaşyga goloýmagy planlaşdyrýarlar. Shoygunyň bu sapary Pakistanyň medeniýet serişdelerinde Russiýa Mi-35 kysymly dik uçarlaryň Islamabadda satylmagyna ruhsat berdi diýilen maglumatlar peýda bolandan soň amala aşyrylýar. Kırgızstanyň resmileri gelin alyp kaçmakda şüphelenilýän 11 adam tutsak etdiler. Kırgızstanyň bu etmiş barada öňler suw dişi aglawa gozulmaýady. Bişkek şäher polisiýasynyň 20-nji noýabrda beren maglumatyna görä Kırgız paýtagtynyň ýaşaýjysy 40 ýaşyndaky denanyň şikaýaty esasynda 6 adam tutsak edilipdir. Gürüngi denan tutsak edilenleri öz aýal dogyny alyp kaçmakda we mejburi nikah zorlamakda aýplaýar. Şol bir wagtyň özünde 20-nji noýabrda Kırgızstanyň Demiradyndaky Tokmok
şäheriniň resmileri 18 ýaşyndaky gyýda alyp gaçanlygy we ony mejburi nikah zorlandygy aýdylýan 5 ýerli ýaşaýjyny tutsak etdiler. Hukuk goraýjy aktivistleriň aýtmaklaryna görä, Gyrgyzstanda her ýyl 12 000 çemeti aýal we gyýda alınıp gaçylyp, olar mejburi nikah zorlanýarlar. Adamlaryň şahsy durmuşyna goşulşmadygy wagt edýän Tynçy toparyň raportynda Birleşen Ştatlaryň we Israýlyň kompaniýalary Merkezi Aziýa ýurtlaryny hökümetiň garşydaşlarynyň we beýlik raýatlaryň aragatnaşyklaryny iýdarlamaga aýratyn güýç berýän çylşyrymly gödökçilik enjamlary bilen üpçün etdiler diýilýär. Diýip Londonda ýerleşen Privacy International toparynyň 20 noýabrda ýereden raportynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri gürrüň gidýän gödökçilik enjamlaryny öz ýurdundaky jurnalistleri we aktivistleri hemde ýurdun daşyna sürgün edilenleri iýdarlama üçin ulanýarlar diýilýär. Privacy International toparynyň raportynyň aglaby böle gidlin çeşmelere we resmi namalara esaslanýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan beýlep geçişmede ýaly Birleşen Milletler Uramasy Ukrainada okatışygy besetmek barada Ukraina hökümeti bilen orspara separatistleriň arasynda 5-nji sentýabrda gol goýulan ulalaşyga garamazdan 5-nji sentýabr bilen 18-nji noýabr aralygynda 950-den gowrak adamyň helak bolanyny aýdýar. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Birleşen Milletler Uramasy gündäki Ukrainada okatışygy besetmek barada 5-nji sentýabrda ulalaşyga gelinmeginden soňky döwürde söwüşler zerarly günde 13 çemeti adamyň wepat bolandygyny aýdýar. Birleşen Milletler Uramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeytrat Al-Hussein bu sanlary 20-nji noýabrda eglan etdi. Birleşen Milletler Uramasynyň adam hukuklary boýunça agentligi konflikt aprel aýyndan beri adından 4317 adamyň öldürilenligini we 9921 adamyň yaralananlygyny aýdýar. Konflikt ortaýytyň we Günbataryň arasyndaky gatnaşyklary hem sow uruşyň derejesine çenli gowşatdy. Birleşen Milletler Uramasynyň maglumatyna görä 5-nji we 18-nji noýabryň aralygynda 957 adamyň wepat bolanlygy hasap alınıpdyr. Bu san okatışygy besetmek barada Minskde gelinen ulalaşygyň günde bozulýanlygyny görkezýär we gozgalançylaryň elindäki Donetsk şäheriniň aeroportunyň daşyndaky we Azov deňizinde ýerleşen hökümetiň gözegçiligindäki Mariupol şäherindäki söwüşlere degişli bolup durýar. Ukrainanyň içinde öz öýlerini terk edenler diýilip hasap alynan adamlaryň sany sentýabryň ortalaryndan 19-njy noýabra çenli 275.489 adamdan 466.829 adama çenli artdy diýip Birleşen Milletler Uramasynyň adam hukuklary boýunça agentligi aýdýar. Ortaýytyň Ukrainanyň şeýlede Donetsk we Luhansk regionlarynyň uly böleklerini eýlen gozgalançylaryň wekilleriniň gatnaşmagynda baglaşylan okatışygy besetmek baradaky ulalaşyk konflikti besetmek maksatly ädimleri hem gözeňinde tutýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Uramasynyň baş resmiýetiniň aýtmagyna görä, gündäki Ukrainada parahatçylyk prosesiniň geljegi garanky bolsa da Minsk ulalaşygyndan başga hiç hili alternatiwa ýok. Bu arada Şwetsariýaly diplomat Heidi Tagliavini Venada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Uramasynyň duşşugynda aýtdy. Tagliavini Uramanyň 3 taraplaryň gepleşikler toparyna girýär. Bu topar Ukrainanyň we Orsiýatyň baş wekillerini hem öz içine alýar. Tagliavini NATO'nyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Uramasynyň syýynçylarynyň we jurnalistleriň konflikt zonasynda harby güýjüň artdyrylmagy barada berýän täze maglumatlaryna salgylanyp, gelecek henizem garanky diýip bellädi we munyň ýene-de güýçlenmeginiň regionyň özi we onuň daşy üçin en çeme netijeleri döredip biljekdigini aýtdy. Ol ýagdaýyň 15-16-njy noýabrda uly 20lik Uramasynyň Awstraliýada geçirilen sammitinden bäri düzelmänligini aýtdy. Sammitde Günbatar liderleri Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putina NATO'nyň Orsiýatyň separatistleri harby ýardamy diýip adlandyrýan meselesi boýunça batyş etdiler. Orsiýat öz gatnaşygyny ret edýär we soňky günlerde Ukrainanyň hökümetiniň we separatistleriň arasynda göni gepleşikleri geçirmäge ündäýär. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk Orsiýatyň çağırışlaryny 19-njy noýabrda gönüden-göni ret etdi we öz hökümetiniň Moskwanyň hakyna tutan adamlary bilen gepleşmejegini aýdyp, Orsiýaty terrorçylary kanunlaşdyrmak maksatly oýun oýnamakda aýplady.
Kärdeşim gözülüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyny Ukrainada we dünýäde bolup geçen wakalar barada çap edilen maglumatlary okap, video faýllary tomaşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasy maslahat edilýär. Bu maslahatda gatnaşmak üçin Hindistanyň Newit gaz ministri Dharmendra Pradhan, Pakistanyň Newit we TV baýlyklary boýunça ministri Jam Kamal Khan, Owganistanyň Newit we gadly balynýan TV baýlyklary boýunça ministri Mohammed Akbar Barakzai daglar Aşgabada bardylar. Mundan ozal hem top taslamasy ýurduň içine we daşyna geçirilen duşuklarda ençemezek maslahat edilipdi. Emma muňa garamadan bu proýekt henide çenli amala aşman ýerler. Eýse soňky duşuklardan soň bu proýektiň amala aşmagyny böwet bolýan zat näme? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Owganistanyň Kabul Uniwersitetiniň ykdysadyýat fakultetiniň muallimi Seyfuddin Seyhun bilen söhbetdeş boldyk. Seyfuddin Seyhun, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy barada Aşgabatda bu proýekde gatnaşan ýurtlaryň Newit gaz boýunça ministrleriniň maslahaty geçirilýär. Bir ykdysadyýat çökmünde siz bu maslahatda näme araşýarsyňyz? کنسرسیوم تأسیس شود از 4 کشور تا این پروژه را عملی بسازند. Top proýekti barada 4 ýurdun arasynda bir konsorsium döretmek boýunça tagalla edilýär. Aşgabat maslahatynda hem şu barada gurun edilýär. Top proýektiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan üçin ähmiýeti uludur. Awganistanyň, Pakistanyň we Hindistanyň energiýa zeruraty bar. Türkmenistanda bolsa gaz gorlarynyň uly mukdary ýerleşýär. Şo sebäpden Trans-Awgan gaz geçirjisiniň taslamasynyň işi amala aşsa, onuň regionda ýerleşen beýleki ýurtlar üçin behwedi uludur. Top barada 15 ýyl gowrak wagt bäri gurrun edilip gelýär. Size göre bu proýektiň amala aşmagyna böwet bolýan zat näme? تمویل است که این پروژه شرکتی باید بیاد تا اینکه تمویل بکنه. Ilki bilene top proýektine maýa goýmaga isleg bildirýän halkara kampaniýa henide çilli ýokdy. Hemem top proýektine gatnaşan ýurtlaryň bu proýektiň işiniň amala aşjakdygyny ynamy azdy. Çünki Awganistanda howpsuzlyk şertleri kadalaşman gelýär. Şonuň üçin Trans-Awgan gaz geçirjisiniň işi gün çilli ýa galdy. Emma indi Aziýa Ötüş Banky top proýektini doly goldamaga söz beripdir. Oňa gatnaşan 4 ýurdam top proýektiniň işini amala aşyrmaga bel baglanameňdir. Siz top barada öň bir gepleşiňizde bu proýektiň işiniň başa barmagyny islemeýän taraplaryň bardygyny aýtdyňyz. Ol haýsy tarap? البته یک رقبای بالقوه هم داره. جمهوری اسلامی ایران علاقمند ای هست. İran İslam Respublikasy Türkmen gazynyň İranyň üstünden geçirilmegini isleýär. İran bilen Pakistanyň arasynda gaz geçirji turbasyny çekmek barada ılalaşgam boldy. Oňa dünýä jemgyýetçiligi garşylyk bildirdi. Böyle ýagdaýda parahatçylyk diýip atlandyrylan gaz geçirjisiniň işi amala aşmaz. Şo sebäpden indi gezek Trans-Awgan gaz proýektine geldi diýip men düşünýärin. Top proýektiniň indi amala aşjakdygyna umytly ýaly gurrun edýärsiňiz. Siziň pikiriňizçe oňa esas barmy? یک پروژه منابع تمویل هم برش وجود می داشته باشه و نهادهای بین‌المللی هم حمایت میکنن. Top proýektiniň amala aşmagyny dünýä jemgyýetçiligi himayet edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyna maýa goýmaga meýil bildirýän halkara kampaniýalarym indi göze ilýär. Aziýa Ötüş Bankynyň bu proýektiň amala aşmagy boýunça edýän tagallasam onuň bir subutnamasydyr. Banki Asiýaý şirakay mali we puli cihan hastand. Owganistanyň Kabul Uniwersitetiniň ykdysadyýat fakultetiniň muallimi Seyfuddin Seyhun bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu proýekt barada öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde hatura edin.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzda dowam etdirýäs. Paýtagy Taşawatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa Olimpiýa oýunlary üçin niýetlenip gurulýan Olimpiýa şäherçesiniň golaýyna ýerleşen köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň käbirleriniň daşynyň mermer bilen örtülýänligi habar berilýär. Şol bir wagtyň ödüne şol jaýlaryň içindäki bejergen mätäç ýagdaýlara bolsa üns berilmeýändigi aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek maglumatyny dinläýin. Häzirki wagtda paýtagtda gurulýan Olimpiýa şäherçesiniň gurulşy bilen bir wagtda onuň töweregini awatlaşdyrmak we awadanlaşdyrmak işleri hem alınıp barylýar. Hususan şu ýylyň başyndan bu şäherçäniň günne ordan geçýän Türkmenbaşy prospektiniň urnaky ýaşaýyş jaýlarynyň daş geçpini awatlaş işleri geçirilip, jaýlaryň diwarlary mermere çalamdaş görünýän ýukaryk guruluş materiýaly bilen örtülýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň daş ýüzi oňarlsa da içki durky şol öňkülügine galýar. Iň bärkisi häzire bugün içinde olaryň içi ellenmän, oňlar çelwer dowam edip gelýän öňkü gölgüni ýagdaý saklanyp galýar. Bu ýaşaýyş jaýlarynyň liftleri ol jaýlar gurully bäri çalşylmandyr. $20 hem köp wagt geçen bu liftlerin häşini döwülip durmagy adaty ýagdaý. Bu liftlerin her gün Aşgabat lift karhanasynyň işgärleri tarapyndan arsalanýandygyna garamazdan olaryň içki diwarlarynyň ýüzi hapy. Liftlerin diwarlaryny paýyş döndürü, peşe uýlaryna içinde ýerdiwilleri gölüňüşýär. Liftlerin köpsi dolu güýjünde işlän ok. Adamlar liftli diňe belli gatlara barıp bilýärler. Netijede ýaşaýjylar lift bilen has ýakyn gata çykyp, soňra gerekli etažyna ýörep aşýarlar. Daşyny goşadyrnykda mermerlemek işi tamamlanan 17-nji ýaşaýyş jaýynyň girergesiniň içi hem o diýen öwürlikli däl. Onuň girergesiniň soňky ýerde haçan remont edilendigini bu jaýyň ýaşaýjylarynyň hatda ýadyna da düşenok. Girergeleriň köpsinde ýagtylyk çyralary işlemeýär. İçi garanky, diwarlaryň howply elektrik kabelleri çykyşyp dur. Baskançaklaryň käbir ýerleri bolsa eýem oglanyp döwülipdir. Bu ýaşaýyş jaýynyň uçagy we ýerdemini hem hapy. Jaýyň girergesine gireňde eýem ýerdeminden ýakymsy ýys gelýär. Ýerdeminiň içi çy we ýerdemil oklanýan ýeri öwürlipdir. Jaýyň uçagyna hem ýerdemil oklanýar. Şol bir wagtda hem häzirki daşy goşadyrnykda mermerlenýän ýaşaýyş jaýlarynyň daş kespi oňarlan soň, olaryň içiniň hem remont ediljekdir, ýanky agzylan kemçiliklerin düzeltiljekdigini äwelli. Gepin gerjişine görä aýtsa häzirki wagtda Türkmenbaşy prospektiniň urnaky ýaşaýyş jaýlarynyň diňe köçä golaý duranlary goşadyrnykda mermerlenip raýonyň beýleki jaýlarynyň daşy kespi oňarylmaýar. Paýtagtyň Türkmenbaşy prospektiniň urnaky binalary awadanlaşdyrmak we awatlaşdyrmak işi şuýly başlandy. Yerli häkimetleriň käbir wekilleriniň aýtmaklaryna görä bu iş indiki ýylyň ahyryna çenli dowam eder. Bu ýaşaýyş jaýlaryny goşadyrnykda mermerlemek işini hususy guruluş kampaniýalary alyp barýar. We bu iş döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýär. Emma bu maksat üçin döwlet gaznasynda näçe pul goýurylandy bardaky maglumatlar aýan edilmeýär. Resmi medeniýetde berilýän maglumatlara görä paýtagtda gurulýan Olimpiýa şäherçesiniň guruluşyna $5 milliard golaý feýiste gönükdirilipdir. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Eýsem daşky durky awatlanyp mermer bilen örtülen şol jaýlarda ýaşamagyň nähil oňyn we oňysyz taraplary bar. Gürüňki diýen ýaşaýyş jaýlarynyň birine ýaşaýan Aşgabatly ýadyjy Aman Murat Bugaýewiň bu barada kärdeşim gödele beren giňişlik maglumatyny dinlädiň. Aman Murat aga, siziň ýaşaýan jaýyňyz Aşgabatda ýolbaşçylaryň köp geçýän köçeleriniň birinde ýerleşýär we Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan garaşyk edilýän bejerilýän jaýlaryň biri. Şeýle jaýda ýaşamagyň oňaýsyz taraplary barmy? Eger ýurdun başyndan resmi mihman geljek bolsa ýa-da döwlet başçylarynyň özü şol köçäniň aňrýan köçeden geçýän bolsa, giýje günni şol köçe ýol hereketi gullugynyň maşynlarynyň ara zenderesinden ýa-da ne ýatyp
bolya ne turup bolya ödüm çennan gize saat 2'lerde başlanıya günlük saat 2-3'e çelin ha şol ara opun ya bir tarafı ikinci başka bir yerden ödüğünü ayağlığı koy verilmeyen gezeklerin köp bolya ya da olmasa hatta piyada gelen vaktin köşeden yurdun başından gelen ulu dereceli resminin ya da yurdun öz devlet başkanının edil geçen fırsatına kavat gelen bolsa piyada gelen bolsa seni koy veren oklar zayına anraktadır yani 5 minuttan 10 minuttan köşe açılar ondan geçersin deyip penziren ya da eyvanın protokol köşesine bakıp duran bolsa onu prezident ya da yukarı dereceli mihman geçen vakti zayın aynalarının tutmamasmak kadağın ya da öz eyvanına sıkıp seyretmeyen kadağın hatta zayın arka taraf değil de zayın mesela protokol köşenin bir çepinden sağından görünen kanatında yerleşenim bolsa şotayda o kırda sermege umuman kadağın olduğunu zayın arka tarafında sermek mümkün. Şol eyvanlar sehel krestan üstüne oklonyan halsalar bolya. Ine solar dağın bir güne serili duran bolsa odalı bilene gelip kapıyın kakyalar ya da aşaktan ses katavızı bilen kıyıgıyalar. Planınızı giyrelgen planınızı katında yaşayan öz eyvanına serip koyan halin ayrı yine gayrin ayrı deyip. Yokarı vezipeli adamların geçmegi bilen bagly pursatlar ýygy-ýygydan bolýarmy? Soň edil şeýle pursatyn boljagyn siz näde bilýäňiz? Yukarı dereceli resmiler bizim köşemizden bolmanyny 1 kilometr çemesi gunmatarlykda yerleşen protokol köçelerden geçýär. Ýöne amal edilýän howpsuzlyk çäreleri bizim köçelerimizde de amal edilýär. Özüm ağından 10 saat 10 saat öňünden başlanýar. Giýje uny şol ýeke maşynam duran bolsa ala opun edilýär. O opunun bolmanyny in ağından 1500 hozolo bimewaje yank polisiýa maşynlarynyň erhençsiz oğullusy bizim köçämizde goňşy köçeden ýokary derejeli resminiň eşlerini koşadurna üstünde bize buýşlaýarlar. Kardeşim gözelin geçiren söhbetleşligini dinlediňiz. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ençeme ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Emma gurulýan şol ýaşaýyş jaýlaryň käbirleriniň hiliniň o diýen talaba laýyk däldigini Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan käbir illeşlerimiz belleýärler. Aşgabat şäheriniň adynyň efirde agdalmazlygyny soran 78 ýaşyndaky ýaşaýjysy bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultana Çylwa gurun berdi. Aşgabat şäherinde soňky ýyllarda gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň hiliniň yaramazlygy barada kän gurun edilýär. Siz şuna näme hili garaýasyňyz? Guruluşyklaryň hiliniň yaramazlygy barada näme bilýäňiz? Bu haber premo. Ben işleyen yani şu çumsa zayıflar oluyor da ne? Zayıflar. Onu şu insanın soğusu ayarlar. Ayar soğuya. Onu yaşlı yerine kartonla kıyıp üstüne soğuk ayarlar diye de. Şu dağıtı bir yıllar da ne? Nerede? Ya şu millette. Ana benimki. Aşağı padol olsa su olsa yok olsa ne böyle su kaçtı da. Soğuk kaçtı ama. Benim onun şu an barın doğum problemi şu akıp getirdim. Şu turba yarıp duruyordum. Şunu becermeden ben arda edecek dedim. O arda etmede adayım var dedim. Ondan sana da katkı olma dedim. Ondan ayıttı, ona dedi 5 lira pul çıkıyor. Benimle 5 kupon yok dedim. Etlerden geldi, etlerden geldi. Benim arda edecek dedim. Daha 2-3 müfret verdiydi. Onun müfret var dedim. Ananı şöyle düzelttiler. Birinci ayında hirledi, ben aşağıda padollan var yani. Ondan sonra soğuk ayarlara birine sağırıp, şıpırlan 100 baht. Pencereler açılıp yatıyor, pencereler soğuk geçiriyor değiller, söyle mi? Geçer. Yani elimizden şeyde soğuk geçmişten görüntü orada. Bu sarılı yerine şurada geçmetir de. Hili petek de görüntü anlat. Olmuşu var. Kunca taze içeriye en son yukarıdan bir sağış koyu dedi. Kufrim doğru, vanim dönemem doğru, hem adam doğru dedi. Ondan aşağıdan kömür verirler, ondan oğlum kömür verir dedi. Biz dedim aşağı geçtik, tekince geçti dedi. Yukarıdan çırdaktan geçti. Çırdaktan yağış yağanına ya çırdan üstü açıktı ya devlendir de, bırak dolandır da. Çırdaktan geçmiştik ona. Ondan sonra dağlar 12. yılı geçip balıkta ne? Ente sarlarına vaat geçen oktan, yani 2 yıl geçiptir de.
Hemen de abat kurulmasa sonra da ayrılmalı. Ama köyde rahatlık oluşturtular, ettiler. Hem karanlıkam devliya, demem devliya hem de devlet da hava. Sonra ben karanlık devlet da kokunak var yani. 300 manat verdi ya. Tamam söyler ya başka adam diyor yok. Başka adam da yüzüm tutulur. Demek de şoma tutuluyor da. Beceriklerin diysen bir de devlet zapsat veren noktaya. Zapsat veren noktaya da bir becerip bileceksen satılmalı ya. Ana şey diyeyim onun mecburi adayda satmamalı da ne yapacak? Karantı on para nokta. Habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Diwarlarda jaýryklaryň, opruklaryň emele gelmeginiň sebäpleri barady. Türkmenistanda guruluşy işleri bilen meşgullanan, özüni Ýylmaz diýip tanyşdyran türkeli guruluşçy bilen kärdeşim Muhammed Tahir söhbetdeş boldy. Türkmenistanda ulanylmaga berilen täze jaýlaryň daşynda we içinde, asalymyň içinde jaýryklar, opruklar ýaly nuksanlyklar ýüze çykyp başlaýar. Onha sizin Türkmenistanda inçe ýyllap guruluşy işi bilen meşgullanan we şol bir wagtyň özünde hem iki sany köp gatly ýaşaýyş jaýyny tapşyran bir hünärmen hökmünde täze jaýlarda ýüze çykýan şeýle nuksanlyklary nähili baha berýärsiňiz? Benim kendi görüşüme göre binadaki çatlaklar alt zeminin oynak oluşu veyahut da men garaýşyma göre muň esasy sebäpleri ýeriň aslanyň guruluşyga amatly bolmaýanlygy ýa-da sütünleriň berk dälligi. Gynansaňam ýeriň hemme taraplaryň zemin barlygy dolu geçirilmeýän jaý gurulýar. Şoň üçin hem Türkmenistandaky ýaşaýyş jaýlarda şeýle ýagdaýlara duş gelýär. Anladım. Zeminin etütü yapılmadan inşaatı oraya oturtmak. Ýylmaz, Türkmenistanda işlen mahalyňyz ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşygy kontrol edilýärmidi? Siziň Türkmenistandaky guruluşygy işleriniň barlanmagy babatynda nähili tejribeleriniz bar? Yamyamlar var biliyor musun? Yiğici takımları. Hemen raporu veriyor biliyor musun? Anladınız değil mi? Türkmenistanda käbir guruluşyk işleriniň barlanýan wagtam bolýar. Ýöne guruluşyk ruhsatlaryny pulo, para satýanlar bar. Guruluşyň howpsuzlygy we hili olar gyzyklandyrmaýar. Ahirine pulo satylan guruluşyk ruhsatyna salynan jaýlarda şol habarlarda aýdylşýaly jaýryklar we opruklar emele gelýär. Diyor ki kardeşim ben raporumu ver, gerisine karışmasın. Kapıları açıyorlar ya. Ýylmaz, täze salynan jaýlaryň içindäki jaýryklar, suwaglaryň gopmagy ýa-da diwarlaryň, sütünleriň gyşarmagy ýaly ýagdaýlara näme sebäp bolýarka? Olaram ýeriň zemin ýagdaýy bilen baglanşyklymy ýa-da guruluşyk materiallarynyň hiline baglymy? İşte inşaatın içindeki çatlaklar kolonların tamamen sağlıksız bir şekilde oluşundan yarar. Täze jaýlaryň içindäki aýdyşyňa ýaly guruluşyk kemçilikler hem jaýyň zeminiň oňoýly dälligi we şol wagtyň özünde de sütünleriň hiliniň yaramazlygy sebäpli bolýar. Türkmenistandaky ýagny Aşgabatdaky täze jaýlardaky näsazlyklar ýol başçylara berilen paralaryň öwgedinde dolmak üçin arzan bahaly guruluşyk materiallaryň ulanylmagyna däl, eýsem işe yaramajak, yaramaz materiallaryň ulanylýanyna baglydyr. Sütünlere gödöňünde tutulan ýükü saklap biljek aýratenlikdaky demirleriň deregine has inçe we port demirler goýulýar. Şol sebäpden hem jaýlaryň içinde jaýryklar, ýumruklar we gyşıklyklar emele gelýär. Men Aşgabatda 2 sany köp gatly ýaşaýyş jaýy gurup tapşyrdym. Şonda guruluşyk işlerini barlayan bir ors aýal bardy. Ors bolan üçinmi bilenmok. Ähli guruluşyk işlerini gaty çintkilep, barlap, soň tasdiklaýardy. Men şol guruluşyk barlagçysyna uly hormat goýardym. İşini dogry edýän üçin. Hawa Türkmenistanda anha şeýle işinde jür adamlara hem käme halgabat gelmek bolýar. Ama bayanı gerçekten yani kontrol lazım yani. Kontrol. Ýylmaz, Türkmenistanda gurulýan täze jaýlara näçe ýyllyk ýaşaýyş kepilligi berilýär? Vallahi benim kendi görüşüm 100 sene. 100 sene diyorlar. Evet 100 sene diyorlar. Men bilşime göre täze jaýlara 100 ýyllap ýaşap urunup boljak ýagdaýda kepillik berilýär. Türkmenistanda meselem urs döwrüne salynan umumy ýaşaýyş jaýlary bar. Olar gaty berk edip kada göre salynıpdyr. Biz şeýle umumy ýaşaýyş jaýlarda ýaşadyk we Aşgabatda 2 gezek ýer titremäni başdan geçirdik. Şonda jaýa hiç ýyly deper ýetmedi. Ýöne Aşgabatda kemçilikli salynýan şol täze jaýlaryň ýer titremelerde adam zat pajygalarına sebäp bolup biljekdigini hem şu ýerde gynanç bilen nıtap geçetim gelýär. Rusların yapmış olduğu opçitlerde 2 tane deprem gördüm. İnanır mısın adamlar yapmışlar o zaman. Aşgabat.
Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizdäki jaýlaryň daşky we içki şertleri nähili? Bu barada bize gurrun beriň, maglumatlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşik Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Sazlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.